بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عبدا من عباد الله خير بين الدنيا وبين ما عند الله فاختار العبد ما عند الله فبكى أبو بكر فعجبنا لبكائه وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Sahabaýy Nebidur barçasy hak, Ýaman ýolda imas hiç haýsy mutlak. Behişdidur alardin katgy on ýar, Beşaret berdi ol sultany ebrar. Abu Bekr u Omardyr soňra Osman, Alydyr Talhadyr hem Abdurrahman. Zubaýr u Bu Ubaýda boldy ahbar. Said-u Sadirur aýgan bu on ýar. Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musalman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň on üçlenji bahşy, on üçlenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dünýadan rehlet etjek wagtlarynda we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dünýadan wafat edip, rehlet eden wagtlarynda bularyň izhary muhabbetleri, izhary fidakarlyklary we izhary wepadarlyklary barasynda. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dünýadan gitjek wagtlarynda bir kança alamat u nyşanalar zahir boldy. Çünki sahabai kiramlaryň içinde Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu a'lemun nasdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden soň ummatyň içinde a'lemun nas, sahabalaryň we ummaty Muhammedi sallallahu aleýhi we sellemiň alymragy, nukdadanragy we hikmetşenasragy Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhudylar. Hemçünaniki Suratun Nasr nazyl bolan pillesinde mutewejji boluň. Iza jaa nasrullahi wal fath. Şul sure nazyl bolan pyllasynda Sahaba-i kiramlar hoş boldular, begençdiler. Allah subhanehu we tagalanyň fathu, nusratu, kamyýaplygy geldi. Allah subhanehu we taala futuhaty kesire nesip etdi. Ynsanlar jowklar-jowk, jemaatlar-jemaat yslamga dahyl boldy. Amma Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bul sureýi şerife nazyl bolan pillasynda agladylar. Soň bulardan soraldy ki, näme üçin aglaýarsyňyz? Bular aýtdy ki, şu suranyň nazyl bolmaklygyndan we şu suranyň mana we mafhumu matlaplaryndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dünýadan rehlet etmekliginiň ysy gelýär diýdi. Şonuň üçin men aglaýaryn diýdiler. Garaň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge şunça muhabbet etýärdiler we şunça yhlas etýärdiler ki hiç pillesinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden juda bolmaklygy berdaşt eden ýokdular. Şol jähetden başgalar bir pikirde, bular ýene bir pikirdedi. Şul sure-i şerifeden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wefatlarynyň ysy gelýär diýdiler. We hemçünan Meýdany Arafatda Aýy şerife nazyl boldy, El-ýewme ekmeltu lekum dinekum we etmemtu aleýkum ni'meti we radytu lekumul islame dina. Allah subhanehu we taala ummaty Muhammedige hitap edip aýtdy ki, bu gün sizleriň diniňizi mükemmel etdik diýdi. Öz nygmatymy sizlerge tamam etdim diýdi. Zarfy 23 ýylyň içinde sizlerge silsile-be-silsile öz nygmatymy, Kurany Şerifiň aýat-u suratlaryny nazyl edip, bil-ahyra diniňizi mükemmel edip, zarfy 23 ýylyň içinde indi sizleriň elleriňize teslim etdim. Ve raditu lekumul islama dina. We men hoş boldum diýdi Allah subhanahu we taala sizlerge dini islamny ata edip diýdi. We dini islamy sizlerge hoşlap berdim diýdi. Sahaba-i kiramlar bul aýeti şerifäniň nuzulyna, bul aýeti şerifäni eşitmeklik bilen gaty hoş boldular. Amma Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aglaýardylar. Sahaba-i kiramlar sorady ki, näme üçin aglaýarsyňyz? Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, her bir zadyň özi uruja ýetse, intihaga ýetse, onuň özi soň pes yza gaýtýar. Men pikir etýärmen ki wagty ki din ki mukemmel boldumy, indi öz mahbub paýgamberini Allah bizlerden alyp gidermikä diýip, şundan gorkup aglaýaryn diýdi. Subhanallah Allahu Boldy Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň firasaty we olaryň hüşýarlygy we olaryň muhabbeti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge. Hazreti Ummi Salama razyýallahu taala anha rowaýat edýärler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dünýadan gitjek wagtlarynda, ahyry wagtlarynda bir gün sahabalary mesjide jemläp, bularga bir nesihat etmeklik üçin bularynyň özi öz hüjre-i şerifelerinden daşary çykdylar. Haraja Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem asiban ra'sehu bi hirkatin Öz mübarek kellelerini bir ýalyk bilen daňyp, kellelerinde yza bardy. Mirizdiler. Kellelerini, mübarek kellelerini, başlaryny bir ýalyk bilen mähkem daňyp, pygamberlerimiz çykdylar sahabalaryň ýanyna. Felemma stawâ alel minberi, Pes wagty ki Pygamberimiz minberiň üstünde baryp oturdylar. Tahaddaqan nasu bil minberi westakaffu. Sahabaýy kiramlar münberiň daşyna halka edip çolap aldylar, hemmesi üýşdüler ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bizlerge waaz-u-nesihat etmeklik üçin hazyr boldular. Çünki hili wagtdan bäri paýgamberlerimiziň merizliklerini eşidip, paýgamberlerimiziň didarlaryna gaty şowky bolup, aglap, eňräp, sahabaýy kiramlar gamgyn-u perişandylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gelenini görüp gaty begendiler, daşyna üýşdüler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem minberiň üstünde oturandan soň aýtdylar, Wellezî nefsî biýedihi inni lekâimun alel hawzi es-sâ'ah. Kasam ol Allaha ki, meniň janym Onuň kabzasynda, men şu pillen özümi görýärin ki, meýdany mahşerde Howzy Köwseriň başynda durun diýdi. Subhanallah diýip owaz edildi. Summa teşehhada, ondan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kelime-i şehadet okydylar. Felemma kaza teşehhudehu, pes wagty ki teşehhudlaryny purra etdiler. Kana Awwala ma tekelleme bihi en istagfara li şuhadai Uhud. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi şahadatyny okyndan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Gazwe-i Uhuddaky şehit bolan şuhadalaryň hakyna dua etdiler, talaby magfyret etdiler. We ony ýatlatdylar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Inne abdan min ibadillahi huýýira beýned-dunýa we beýne ma indallahi fahtaral abdu ma indallah. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Allah subhanahu we taala Öz bendelerinden bir bendesini diýdi. Öz bendelerinden bir bendesini ygtyýarda goýdy. Ygtyýar berip goýdy. Dünýäni halamaklyk bilen Allahtanyň öz nezdindäki nygmatlaryny, ahyretini halamaklygyň ortasynda bir bendesine ygtyýar berdi diýdi. Fahtarul abdu ma indallah, Te şol bendäniň özi Allahtagalanyň ýanyndaky nygmatlary, jenneti, ahyreti ygtyýar etdi, şony halady diýdi. Fabaka Abu Bakrin, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu pygamberlerimiziň mana şul gepini eşitdiler-u, aglap goýberdiler. Sahaba-i kiramlar aýtýar ki, Faajibna libukaihi, Bizler bul pygamberlerimiziň mübarek geplerine Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň aglanlygyna ajaba galdyk diýýär. Heýran galdyk ki, näşe aglaýarka Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu aglap aýtdylar, Bi abi we ummi Nafdika bi abaina we ummahatina we anfusina we amwalina. Ýa Resulallah, atam we enem size fida bolsun diýdi. Bizler size atalarymyzy, enelerimizi, janlarymyzy, mallarymyzy gurban etjek, ýa Resulallah, siz bizleriň ýanymyzda şul dünýäde galmaklygy halasaňyz diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ala rislike ýa Aba Bakr, Eý Abu Bakr, sen öz halatyňa ümsüm oturgynyň diýip şöyle diýdi. Tesella berdiler Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuga. Soň sahabaýy kiramlar aýtýar ki, bizler soň bilip galdygy ki, ol bende ki Allah Tagalanyň ýanyndaky zady ygtyýar eden, ahyreti ygtyýar eden, bul dünýadan gitmekligi ygtyýar eden ol Muhammadur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ekeni. Pygamberlerimiz özlerine aýdyp otyr ekenler, bizler soň kellämiz açylyp galdy, soň düşünip galdyk diýýär. Amma Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu aýdan ugra düşündiler diýýär. Agladylar diýýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bul mübarek nesihatlarynda aýtdylar. Inne amannän-nasi aleýýe fi suhbetihi we malihi Abu Bekr. Bişek amanatdarragyňyz, ynsanlaryň, sizleriň içiňizde amanatdarlygyňyz maňa fi suhbetihi öz hamsohbet bolmaklygynda we öz malynda we öz fidakarlygynda, wepadarlygynda, hyzmatynda sizleriň içiňizde maňa hemmeden görä zyýadarak hyzmat eden, zyýadarak amanatdarlyk eden Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu diýdi Pygamberlerimiz, Law kuntu muttahidan halilan, eger men haýsy bir adamy özüme halil aýlandyrsam te, gaýra Rabbi öz Perwerdigarymdan başga, lattahaztu Aba Bekrin halila, men Abu Bekri özüme halil aýlandyrartym diýdi. Welakinne hullatel islami we mawaddetihi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Welikin musulmanlyk dogan, doganlygy, musulmançylyk bilen dogan bolmaklyk we musulmançylyk dostlugy ortamyzda kaýym diýdi. Ýagny Abu Bekr meniň islami doganym we meniň islami dostum Abu Bekr Siddik ki munuň özi tamamy Sahabalardan görä maňa köp hyzmat etdiler, maňa zyýadarak amanatdarlyk etdiler diýdi. We soň Pygamberlerimiz aýtdylar, La ýebka fil mesjidi babun illa sudda, illa babu Abi Bekrin. Tamamy mesjidiň daş-töweregindäki howlularyňyzdan iki derweze goýduňyz, Bul derwezeleri, işikleri bentläňler, syrf Abu Bekriň işigi açyk dursun, başga hemmeleriňiz işikleri bitiriň, sizler köçeden aýlanyp geliňler, mesjidiň duşundan iki derweze goýupdyňyz, bul derwezeleri bitiriň, meger Abu Bekriň derwezesi açyk dursun diýdi, Subhanallah diýip aw edýärler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem, ine bu ýerde hem Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň fazylatyny, olaryň şerafatyny we olaryň eden hyzmatlaryny, yhlaslaryny, fidakarlyklaryny sahabaýy kiramlarga izhar etdiler we bularga bir imtiýaz berdiler ki, şul mesjide tarap açylan işikleriň içinde Abu Bakryň işigi açyk bolsun, başgalaryňyz hemmäňiz bitiriň we köçeden serekden aýlanyp geliň diýdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýene bir azrak wagtdan soň gatyrak meriz boldular ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem namaza gelip bilmediler. Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha enemiz rowaýat etýärler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir gün Hupdan namazyň wagtynda soradylar ki, Asallan nasu, Eý Aýşa aýa mesjitdäki gelen sahabalar namaz okydylarmy diýip soradylar diýip. Soň bizler aýtdyk diýer, La, hum ýantaziruna, ýantazirunaka ýa Resulallah. Ýa Resulallah mesjitdäki gelenler size garaşyp otyrlar, namaz okyn ýok diýip şo diýdik diýer. Fekale subbu ileýye ma'an fil muhzabi Pygamberlerimiz aýtdy ki, Bir legen alyp geliň dänigim, meniň üstüme suw guýuň diýdi. Meniň üstüme bir suw guýuň. Meniň endamym bir azajyk ýatlasyn, çünki gaty gyzgyn bardy pygamberlerimiziň mübarek endamlarynda. Men baryp sahabalarym bilen namaz okaýaýyn diýdi. Fefaalna, pes bizler şu etdik, pygamberlerimiziň mübarek bedenlerine suw guýup berdik diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gusl etdiler diýýär. Soň pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hereket etjek boldular jaýlaryndan turup, Mesjide barmaklyga, sahabalar bilen jemaat okymaklyga, Fa-ugmiýa aleýhi, Pygamberlerimiziň üstüne bihuşlyk geldi, pygamberlerimiz özlerinden gidip, ýykyldylar diýýär. Summa afaka, bir azrak wagtdan soň pygamberlerimiz ýaňdan özüne geldiler. Soň ýene soradylar ki, Fekale asallan nasu. Aha ýa merdimler namaz okydymy diýýär. Garaň pygamberlerimiz özüne gelen ugra ýene fawran namazy soraýardy. Sahabalaryny soraýardy. Bizler sähel bir ýerimiz azjyk agrysa mesjit ýadymyza düşen ýok, namaz ýadymyza düşen ýok. Ýa bir howa azjyk sowuk bolsa, ýa bir azjyk ukymyz gelse, ýa bir azrak işimiz galan bolsa, eý namazy soň okyrys. Geçli işe bolaly. A jan agyryň pilläsinde namazyň hiç kim gamynda däl. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ahyry halatlaryna bir nazar edip görüň. Ki özünden gidip bihuş bolup ýykylandan soň, pes ýene özüne gelenden soň mesjidi soraýarlar. Jemagaty soraýarlar. Sahabalaryny soraýarlar. Namazy soraýarlar. Subhanallah lima wajibä. Soň bizlere aýtdylar ki, La, hum ýentaziruneke ýa Resulallah. Ýa Resulallah, sahabalaryňyz namaz okyn ýok, size garap otyrlar. Sahaba-i kiramlar muntazir otyrlar. Hoftan namazyň okulýan wagty ötüp gitdi, heýle giç bolup gitdi. Bazy hem Abu Bekr Siddik, Omar-y Faruk, Osman-y Gani namaz berýän neferler bar. Amma namaz okyn ýoklar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelseler we imam bolsalar we namaz okyp berseler. Bilahyra Pygamberimiz ýaňyn aýtdylar ki, Suw alyp geliň diýdi. Bir legende meniň üstüme suw guýup beriň diýdi. Ýaňyn bir gusl edeýin, endamym ýahlasyn. Bilahyra Pygamberimiz ýaňyn gusl etdiler. Ýene jaýlaryndan turdular. Jemagata barjak bolup ýene pygamberlerimiz özlerinden gidip ýykyldylar, bihuş boldular. Hulasa üç mertebe pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bihuş bolup ýykyldylar. Namazyň ýolunda, mesjidiň ýolunda, jemagatyň ýolunda. Haçan bizleriň üstümize şu rakam halat geldi? Haçan bizleri kesel pilläsinde Allahdan şifa dile diýip mesjide tarap ylgadyk? Haçan bizler mesjidiň ýolunda ýykyldyk? Haçan bizler mesjidiň ýolunda üstümize bihuşlyk geldi? Aziz kowumlarym! Şu rakam namazda ciddi duran pygamberimiz bar. Amaly görkezdi ki, ahyr katray hun namazy terk etmäň, jemaaty terk etmäň, ybadaty terk etmäň we kowumyňyzy we olardan ahwal almaklygy terk etmäň. Her özüne gelen pilläsini sahabalar soraýarlar, jemaaty soraýarlar, subhanallah. Şu rakam mahbub pygamberimiz bar, mähriban pygamberimiz bar, gamhar pygamberimiz bar, öz ummatyna janyny, zindegisini fida eden pygamberimiz bar. Allah subhanahu wa taala bizlerge hem öz janymyzy, jawanlygymyzy, zindeligimizi, jawanlygymyzy şu mahbub pygamberimiziň dini üçin fida etmeklige towfyk we hidaýet nesip etsin. Amin diýiň bawajy bilen. Bilahyra, üçlenji mertebe bihuş bolup ýene özüne geldiler. Gördüler ki, waziýetleri hile wahym baryp biljek däl. Soň aýtdylar ki, Muru Aba Bakrin yusalli bin nas. Abu Bakra aýdyň, Abu Bakr jemaat edip bersin diýip. Abu Bakra aýdyň, Abu Bakr jemaat okyp okyp bersin diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu tanhu bu habary eşidenden soň agladylar. Endamlaryna lerze geldi. Mihrapda durup bilmediler. Hazreti Omar aýtdy ki, Ýa Omar, sen ötginiň, sen jemaat berginiň. Hazreti Omar aýtdy ki, Siz durka men nädip jemaat bereýin? Meniň takatym ýok jemaat bermeklige. Hazreti Abu Bakr Siddik mejbur, hiç kim öten ýok. Pygamberlerimiz bulardan başga ijaza beren ýok. Hazreti Aişe enemiz aýtdy ki, Ýa Resulallah! Abu Bakrdan başga bire buýursaňyz ýagşy bolar, meniň atamyň ýüregi ýaman nerm. Siziň jaýyňyzda durup bilmez, ýykylar bihuş bolup. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, La, la, la. Meniň ýary-garym, meniň dosty wepadarym Abu Bakr Siddik mesjitde bolup dursa, men başga ijaza bermeýän jemaat bermeklige. Muru Aba Bakrin ýusalli bin nas. Abu Bakra aýdyň! Namaz okyp bersin kowumlara diýdi Subhanallah riwawat. Abu Bakr Siddik razyýallahu anh aglap, endamlaryna lerze gelip, aýaklary daldyrap, ala ötdüler. Allah Subhanahu we Taala kuwwat berdi we bular namazy okyp berdiler. Şul namazda ýa ýene bir namazda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem azrak özüne gelenden soň. Pygamberlerimiz goltuklar iki nefer girdi. Hazreti Abbas radıyallahu ta'ala anha, Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anha. Buhary şerifde rowaýat bolan, Muslim şerifde rowaýat bolan, Al-Bidaýa we Nihaýada nakl eden, iki nefer paýgamberlerimiziň goltuklaryna girip, paýgamberlerimizi alyp gitdiler, paýgamberlerimiziň mübarek aýaklary ysan ýokdy, aýaklary süýrenip barýardy diýýär. Şol jemaata bardylar. Wagtyky paýgamberlerimiziň gelýänini görüp Hazreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu anhu yzlaryndan süýşdüler. Paýgamberimiz yşarat etdiler ki, jaýyňda dur onuň. Paýgamberlerimiziň gapdallaryna eltip oturdyp goýdular. Hazreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu anhu gapdallaryna Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi eltip oturdyp goýdular. Paýgamberlerimiz şo ýerde oturdy. Abu Bakr Syddyk yza süýşjek boldy, Paýgamberlerimiz yşarat etdiler ki, yza süýşmegini. Namazy özüň okyp bergini. Pygamberlerimizem niýet etdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh şunça ehtiram etdiler. Şunça muhabbet etdiler. Ta wagty ki Pygamberlerimiz egilmese Abu Bekr Siddik egilen ýokdy. Ta wagty ki Abu Bekr Siddik egilmese sahabalar egilen ýokdy. Pygamberlerimiz oturan halatynda Abu Bekr Siddik pygamberlerimize iktida etdiler. Pygamberlerimiz eňilse eňilýärdiler, sejde etse sejde etýärdiler. Pygamberlerimize ehtiram edip, namazy jemaat bilen okyp berdiler. Subhanallah diýip awaz bilen. Aziz kowumlar, ana şu rakam Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek kalbyndan jaý alan. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň rizaýet we hoşlugyny hasyl eden, Pygamberlerimiziň jaýyna janyşin we kaýymakam bolan, Pygamberlerimiziň mihrabyna imam bolan Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu nämäniň berekedinden? Hyzmatyň berekedinden, yhlasyň berekedinden, gurbanlygyň berekedinden, wepadarlygyň berekedinden. Her bir moý-sefidimiz, her bir jowanymyz, her bir baý-u-garybymyz eger halasa, Abu Bekr Siddik razyýallahu anh ýoluny mähkem tutup, Resulullanyň ryzaýatyny, hoşlugyny, duasyny hasyl edeýin diýse, Abu Bekr Siddik şekilli gurbanlyk bersin. Abu Bekr Siddik şekilli hyzmat etsin Yslama, Kuranga, dinge. Abu Bekr Siddik şekilli wepadarlyk görkezsin, fidakarlyk görkezsin, ta ki dünýä we ahyretde Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu şekilli Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hoşlugyny, Allah subhanahu we taalaň rizaýatyny hasyl edip, dünýä we ahyretde kamýaplyk kesp eder ýa Perwerdigarymyz hemmelerimize Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu mübarek tarykalaryny we beren gurbanlyklaryny, fidakarlyklaryny zinde etmeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhana rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer.